Yine mümkin olsa bizim agdalarımız üçün hem yine bir gedek şol goşgyny jana aýdyp bersen. Ona näme söýüp bolan wakalary esaslanýan goşgymyzy media tamam oglanlar üçin, mustaqlarymyz üçin, okyjylarymyz üçin okap bereň. Käbäň ýatyr keselhanada dertli. Ýygýan döwrü geçdi buğday hoşasyn. Lukman ömrüni saklap bilejek şertli. Pul ber oglum ejeň bir ýyl ýaşasyn. Bir ýyl ýaşatmaga umyt bar ýaly. Operasiýa talap edip durjany. Gerek bolsa satyp bar dünýä maly pul ber oglum ejeň bir ýyl ýaşasyn. $50,000 bes 2 ýyl ömrü. Pul baýlygy ejeňden ediz görme. Ýaýdanla perdendim boýnuň vurma, pul ber oglum ejeň bir ýyl ýaşasyn. Ularlypdy seni ysy mähirläp, beýgerliň han boldyň şäherde ýerläp, raga uçrap käbäň hol ýatyr derler, pul ber oglum ejeň bir ýyl ýaşasyn. 10 ýyl ýaňasam pensiýam ýetmez. Karz alsam özümäge ömrüm milketmez. Bir ýyl başyň typar hyýsliýan etmez, pul ber oglum ejeň bir ýyl ýaşasyn. Anha 30 ýyllar öýden gaýdanyň. Biz ýeke goýdyň etbän aýdanyň. Wah, der tapaýdy da ýaşar öýdenim, pul ber oglum ejeň bir ýyl ýaşasyn. 30 ýylda soramadyk bir şaýlyk. Pensiýamyza iýdik, ýyrtajak geýnip. Geldim, çäre tapman öňe egilip, pul ber oglum ejeň bir ýyl ýaşasyn. Diýdi ogul, mende pul barmy näme? Bünýän Mercedes 60.000 däne. Maşina dözenin dözmedi jana, ýöne bir janam däl, eje ol käbe. Gynanýan pul söýmek öwürlýär däbe. Ataň bu haýsy usta atmana. Pul ber oglum ejeň bir ýyl ýaşasyn.